Gepli yer Azatlyk radiosu. Akşamınız hayırlı bolsun hormatly radio dinleyijiler. Şu 2015-nji ýylyň 18-nji dekabry hepdeniň anyny. Habarlar gündeligimizi Pragadaky studiýadan men Gözel alyp barýaryn. Şuňky programmamyzda Ermenistanyň Suudi Gümri şäherinde Ermeni maşgalatynyň 7 agdasyny şolsanda ýaş çağalary öldürmekde aýplanan horsiýetli ýetkerini işine garaýar. 19 ýaşly Valeri Permiyakowyň işine Ermeni sudunyň garamagyna orsiýet 6 aýdan soňra ruhsat etdi. Owganistanyň parlament wekilleri ýurdun Türkmenistan bilen serhetdeş Jowzjan welaýatynyň serhet geçelgesinde korrupsiýa bilen bagly ençeme ýagdaýlaryň üstüne açdylar. Mawadi nafti waridaty dar Türkmenistanyň prezidentina sorak bermäge mümkinçiliginiz bolsa, siz ýurt baş tutandan näme sorardyňyz? Saýlaw kampaniýasy wagtynda beren madalaryňyzy ýatdan çykardyňyzmy? Kaçan prezidentlik wezipesini terk edersiňiz? Bu sowallar Azatlyk radiosynyň açan forumunda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyna gelip bolşy. Şuň biz bu we beýleki temalarda jekmejek durup geçeriz. Programmamyzyň esasy bölegine başlamazdan ozal täzelikler bilen tanyş bolun. Birleşen Ştatlaryň Goranmak sekretary Ashton Carter öňünden duýdurman Owganistana bardy. Carteryň Birleşen Ştatlaryň harbiýleri we Owgan resmiýetleri bilen duşuşjakdygy aýdylýar. Carteryň 18-nji dekabrda edýän bu sapary Owganistanyň howpsuzlyk taýdan şowsuzlyklary başdan geçirýän wagtyna gabat geldi. Taliban şul hat köp hüjümleri amal aşyrdy we Owgan güýçleriniň arasyndaky ýetkeleriň sany artdy. Birleşen Ştatlaryň Kongresiniň geçen hepde çap eden hatawatyna görä Pentagon şulyň başyndan noýabr aýynyň ortalarına çenli Kabulda bolan hüjümleriň sany geçen ýyl bilen deňeşdirilendi 27% köpeldi diýen netije gelipdir. Oktyabr aýynda Birleşen Ştatlaryň prezidenti Barack Obama Owganistanda harby güýj artdyryp 2016-njy ýylda harbiýleriň sanyny 9800 adama ýetirmek planyny eglan etdi. Ermenistanyň Suudi Gümri şäherinde Ermeni maşgalatynyň 7 agdasyny öldürmekde aýplanýan orsiýetli ýetkerini işine garaýar. Valeri Permiyakowyň Suudi 18-nji dekabrda orsiýetiň Gümridäki harby bazasynda geçýär. 19 ýaşly Permiyakow 10-njy ýanwarda Avetisian maşgalatynyň öýüne baryp, maşgala agdalaryny şolsandaky ýaşly we 6 aýlyk bäbegi oka tutup öldürmekde aýplanýar. 10-njy awgustda orsiýetiň Gümridäki harby Suudi Permiyakowy 10 ýyl türme tutsaglygyna hökm etdi. Ol harby bazadan ýarag ogurlamakda, goşundan gaçmakda we Gümride ýarag ulanmakda günäleri boyun aldy. Avetisian maşgalatynyň öldürilmegi Gümride uly protestleri döredipdi. Yerli ýaşaýjylar Permiyakowyň Ermeni suduna tapşyrylmagyny talap edipdi. Ýewropa Birleşiginiň liderleri Brüsselde geçirýän 2 günlük sammitinde öz diskussiýasyny orsiýetden tebiği gazy Germaniýa ýaktyrmak boýunça planlaşdyrylan demirgazyk akym 2 gaz geçirjisine gönükdirdiler. Germaniýa tarapyndan goldanýan planlaşdyrylan täze gaz geçirji Baltiýa deňiziniň düýbünden Germaniýa we Ýewropa Birleşiginiň beýleki agdalaryna gaz aktarýan demirgazyk akym proýektiniň göwrümini artdyrmaly. Emma Ýewropa Birleşiginiň merkezi Ýewropa ýurtlary şeýlede Birleşen Ştatlar proýekte garşy çykyp ony orsiýetiň Ukrainanyň daşyndan geçýän uğurlary güýçlendirmek strategiýasy bilen baglaşdyrýarlar. Brüsselde 17-nji dekabrda başlanan sammitde Ýewropa Birleşiginiň migrasiýon siýasatyna hem garalýar. Türkmenistan Täjikistanyň yer titremeden ejir çeken regionlaryna insan perwer kömegini berdi. Media maglumatlaryna görä, dogonluk türkmen halkyndan ýazgyly 22 sany demir ýol wagonunda Täjikistanda berilen insan perwer kömegi 1000 tonna dizel ýangyjyny, 134.000 tonna birinji sortly bugday ununy, 12.000 tonna paxta ýagyny we 120.000 tonna gurulşyk materiallaryny öz içine alýar. Täjikistanyň prezidenti Emomali Rahmonyň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyny beren hatynda dostlukly akt üçin minnetdarlyk bildirildi. Aşgabatyň Duşanbe beren insanperwer kömeginiň 7-nji dekabrda Täjikistanyň Daglyk Badakhşan regionunda bolan yer titreme bilen baglydygy aýdylýar. Türkiýe öz howpsuzlyk güýçleriniň Türkiýanyň günorta gündogorunda Silopi we Çezire şäherleriniň töwereginde 3 güniň dowamında amal aşyran söwüşlerinde 54 sany Türkiýeli Kürt söwüşçüsini öldürenligini aýdýar. Döwlet gözegçiligindäki Anadolu agentliginiň
8-nji dekabrda habar bermegine görä, howpsuzlyk güýçleri Siriýa we Irak bilen herketleriniň golayyndaky şäherlerde Kürtleriň işçi partiýasynyň söwüşçilerini berk ýazarlapdyr. Media maglumatlaryna görä 10.000 polisiýa we harby wekiliniň gatnaşmagynda geçirilen çäreleriň öňünden bu şäherde 14-nji dekabrdan başlap komendant sagady elan edilipdi. Kürtleriň işçi partiýasynyň we Ankaranyň arasyndaky 2 ýyllyk ýaraşyk iýul aýynda tamamlanypdy we esasan Kürt ýylatly günorta gündogorda 30 ýyl çemesi dowam eden we 40.000 adamyň ölümine sebäp bolan konfliktiň ýene tutuşmagyna getirdi. Fransiýa çylmy indiki ýylyň maý aýyndan başlap bir renkli gutularda satar. 17-nji dekabrda kabul edilen kanuna görä çylmyň gutusynda hiç hili belgiler bolmaz öndürjiniň ady bir renkli gapyrjagyň bir ýerinde kiçik harplar bilen ýazylar. Şeýle-de Britaniýa we Irlandiýa hem şeýle çäreleri amala aşyrypdy. Hormatly radio dinleýijileri, siz günüň täzelikleri bilen tanyş bolduňuz. Gepliyer Azatlyk Radiosu. Habarlar gündeligimizde başlaýarys. Ermenistanyň Suudi Gümri şäherinde Ermeni maşgalatynyň 7 agzasyny şolsanda ýaş çağalary öldürmekde aýplanan Orsiýetli eskeriň işine garaýar. 19 ýaşly Orsiýetli esker Valeri Permikov ýanwar aýynda Gümri şäherinde bir öýe baryp maşgalany oka tutmakda aýplanýar. Bu ýagdaýyň jekmejeklerini habarçymyz Aras Perwiş gurrun berer. Orsiýetiň harby badasynyň golaýyna bir Ermeni maşgalanyň 7 agdasyny öldürenlikde guman edilýän ors eskeriniň suud prosesinde suud geçirilýän ýeriň üýtgedilmegi baradaky haýyş reddedilenden soň ara kesme elan edildi. Aklawçylar prosesiň 30 gün ýyda süýşürilmegini soradylar. 19 ýaşly Valeri Permiyakov ýanwar aýynda Demirgazyk Gulmatar Ermenistanyna Avatisiýan maşgalatynyň öýünne hem er aýalyň özüni hem de maşgalanyň beýleki 5 agdasyny şol sanna 6 aylyk çağany hem oka tutup öldürenlikde günälenýär. Permiyakowyň işine Ermeni suudynyň garamagyna Orsiýet 6 aýdan soňra ruhsat etdi. Aýdyrşyna görä Permiyakov suuddan öňki toslaglykda özüniň Ermeni maşgalany öldürenligini boyun alypdyr. Ýöne suud prosesi Permiyakowyň gullyk eden ýeri bolan Ors harby badasynda geçer. Suudiýa Ermeni tarapyndan suud harby badada bolmaly däl diýip edilen talaby 18-nji dekabrda Permiyakov os raýaty we Orsiýetli işgärler onuň howpsuzlygyny kepillendirir diýip reddetdi. Pida bolanlara wekilçilik edýän aklawçylar bada girmäge ilki ýol berilmäligi sebäpli prosesiň deslapky ýarym sagatyna suud zalyna bolup bilmediler. Olar şeýle hem zalda ses ýagdaýynyň pes bolandygy iderali köp zatlary eşidip bilmədiklerini aýdýarlar. 12-nji awgustda Orsiýetiň Gümridäki harby suudi Permiyakowy 10 ýyl türme tutukluguna hökm etdi. Ol harby badada yara ogurlandygyny, koşundan kaçandygyny, şeýle hem Gümride yara olanandygyny boyun alypdyr. Maşgalanyň öldürilmegi ýanwar aýynyň ortalaryna Gümride gaharly protestlere getirdi. Adamlar Permiyakowyň derhal Ermeni suudyna tapşyrylmagyny talap etdiler. Ermeni suudy tarapyndan günäli tapylan halatyna Permiyakowa ömürlük türme tutuklugy garaşýar. 12-nji ýanwarda Avatisiýan maşgalasy öz öýünne ölü tapylandan sanlyca sagasoň Ors serhesçiler tarapyndan tutulan Çitali Permiyakov Orsiýetiň Gümridäki harby badasynyň baş karargahyna tutuklukda saklanýar. Öldürülenler Avatisiýanyň özi, aýaly, ogly, gelini 2 ýaşly gyýdakdygy. Onuň 6 aýlyk ogul agtygy hem düşen yaralar sebäpli bir hepde soňra keselhanada aradan çykdy. Habarçymyz Aras Perwişiň maglumatlaryny dinlediňiz. Azatlyk radiosyny indi dünýäniň tunein.com internet radio ulgamy arkaly hem göni efirde dinläp bilersiňiz. Radiomuzy tunein.com saýtyna girip gözlük bölümünde Azatlyk diýip ýazyp tapyp bilersiňiz. tunein.com ulgamynda türkmen dilinde maglumatlary berýän Yeketek radiony Azatlyk radiosyny dinlemäge çagyrýarys. Gepliyer Azatlyk Radiosu sizi habarlar gündeligimizi dinleýärsiňiz. Owganistanyň parlament wekilleri ýurdun Türkmenistan bilen serhetdeş regionlaryny eden saparynda
Serhet geçelgelerinde korrupsiya bilen bagly ençeme ýagdaýyň üstüne açdylar. Jowzjan vilayetinde geçirilen derňewleriň netijeleri barada Awganistandaky habarçymyz Şamirdan Gulymaradiň maglumatlaryny dinläli. Awganistanyň Milli Mejlisiniň bir delegasiýasy Demirgazyk Awganistanyň Faryab welaýatynyň Akkine benderinde geçen hepde saparda boldy. Akkine bender arkaly Awganistanyň içeri işler ministrligi, Goranmak ministrligi hemem Birleşen Halkara güýçleriniň harby ulaglar üçin salgysyz getirilýän ýanygyç barada derňew geçirdi. Geçirilen derňewde bu ugurda uly meşberde korrupsiýanyň bardygy ýüze çykarylypdyr. Şonuň üçin Awganistanyň Sowda we Senagat ministrini, Daşary işler ministrini, Maliýe ministrini hemem neft gaz boýunça idarasynyň başlygyny deputatlar şu hepdeniň çarşembe güni, ýagny 16-njy dekabrda mejlise çağırdy. Ýöne ministerler deputatlaryň soragyna jogap bermek üçin mejlise häzir bolmady. Awganistanyň Milli Mejlisiniň başlygy Abdurup Ibrahiminiň aýdysyça Birleşen Halkara güýçler üçin daşary ýurtdan getirilýän ýanygyjyň ýurdun daşary işler ministrligi we Maliýe ministrligi bilen göni baglanşygy bardyr. Çünki NATO harbylar üçin getirilýän ýanygyçdan salgyt almalyk boýunça daşary işler ministrligi bilen Birleşen Halkara güýçleriniň arasynda alalaşyk bolýar. Alalaşygyň resmi namasy Maliýe ministrliginde hem gözden geçirilýär. Şondan sonra Birleşen Halkara güýçleriniň harby ulaglar üçin getirilýän ýanygyç salgytdan boşadylýar. Şo sebäpden 3 ministerlik we neft gaz boýunça idara salgysyz ýurda getirilýän ýanygyç barada Milli Mejlise hasabat bermäge borçludur diýip Ibrahimi aýtdy. مواد نفتی وارداتی که در افغانستان میآید بین آیساف و وزارت خارجه Akkine benderi Awganistanyň muhim benderlerinden birisi bolup durýar. Awganistanyň Sowda we Senagat ministrliginiň ma'lum etmegine görä, daşary ýurtdan getirilýän önümiň 40%dan gurragy Akkine benderi arkaly ýurda getirilýär. Awganistanyň Milli Mejlisiniň sekretarının ornmasary deputat Irfanullah Irfanyň aýtmagyna görä, Milli Mejlisiň 9 agzasyndan ibarat bir derňew topary Akkine benderine barypdyr. Akkine benderiniň gümrüginde barýan ýagdaý hemem Türkmenistanyň salgyt tölenmezden getirilýän ýanygyç barada derňew geçiripdir. Salgyt alınmazdan ýurda getirilýän ýanygyjyň mukdaryny biz barladyk. Bu gurda uly korrupsiýanyň bardygy aýan boldy. Awganistanyň howpsuzlyk goraýjy güýçleriniň we Birleşen Halkara güýçleriniň zaruratynyň has köprek ýanygyç ýurda getirilýär. Onun biz şaýady boldyk. یک هیئت تعیین شد به خاطر بررسی معافیت محصول تیل در بندر آقینه. Akkine benderinde bolýan korrupsiýanyň $100 milyon barabardygyny biz çaka diýäris. Bu ugurda has giňişleýin derňewiň geçirilmegini öňe sürýär. 2800 sahypadan ibarat dokumenti biz özümiz bilen getirdik. Bilermen adamlar şu ugurda derňew geçirse gowy bolar diýip biz düşünýäris. Diňe Akkine benderinde ýagdaý şeýle bolsa, böлеки benderlerde onunam yaramazdyr. Awganistanyň büdjetine uly zarba bolýar. Gümrük girdejileriniň derňewi üçin ýürüýte bir komitet döredilmelidir diýip Irfan aýtdy. $100 milyon 2800 صفحه کاغذ ما با خود آوردیم. Deputat Abdurup Enaminiň aýdyşyna garanda Birleşen Halkara güýçleriniň harby ulaglar üçin ýanygyç hemde Awgan howpsuzlyk goraýjy güýçler üçin ýanygyç daşary ýurtdan hususy şirketler getirýär. Ýanygyjyň hyýlini barlamagan bir hususy kampaniýa tapşyrylypdyr. Şonuň üçin bu ugurda uly kemçilik bar. Paraxorluga ýol açylýar diýip Awganistanyň Milli Mejlisiniň sekretary Abdurup Enami aýtdy. رئیس عمومی مواد نفتی و گاز مایی تیل وارداتی و افغانستان توسط شرکت‌های خصوصی Awganistan karanferlenen ýurtlaryň başynda durýar. Awganistanyň döwlet idaralaryna korrupsiýanyň bardygyny halkara guramalar aýdýar. Gümrük idaralaryna hem ýolbaşçylar öz ýakyn garyndaşlaryny gözipe belleýär diýip finçiler ma'lum edýär. Şaýmyrdan Gulymarady, Kabuldan Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, Azatlyk radiosynyň maglumatlaryny Kontakty sosial ulgamynda hem izlerläp bilersiňiz. Ol ýerde ýurdun içinde we halkara arenasyna bolup geçen wakalary bilermenleriň pikir araýşlaryny okap izlerläp bilersiňiz. Şeýle-de Kontakty arkaly biziň bilen habarlaşyp, maglumatlaryňyzy hem galdyryp bilersiňiz. Biziň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypamyza Azat Habar salgysynyň üstü bilen tap bilersiňiz. Gaýtalaýarys. Azatlyk radiosynyň Kontakty sosial ulgamyndaky sahypasyny gözleg bölümine Azat Habar ýazyp tapyp bilersiňiz.
Gepliyer Adatlyk Radiosu habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň prezidentina sorag bermäge mümkinçiligiňiz bolsa, siz ýurt baş tutandan näme sorardyňyz? Adatlyk Radiosynyň web saytynda we sosial ulgamlaryndaky tahypalarynda orta atylan bu sowal okuwçylarymyzyň arasynda uly gyzyklanma döretdi. Okuwçylarymyzyň paýlaşan pikirlerini dikkatiňize ýetirmegi makul bildik. Tesbirleriň mazmunyny kärdeşim Sehradan diňläli. Saýlaw kampaniýasy wagtynda beren wagdalaryňyzy ýatdan çykardyňyzmy? Haçan prezidentlik wezipesini terk edersiňiz? Bu sowallar Adatlyk Radiosynyň açan forumunda Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowyň adyna gelip gowşan ençeme soraglaryň diňe iksanyse. 17 dekabrda Adatlyk Radiosu öz okuwçylaryna Orsetýanyň prezidenti Vladimir Putiniň sorag-jogap görnüşine geçiren ýyllyk metbuat ýygynyna gawatlap, siziň Türkmenistanyň prezidenti Gurbanuly Berdimuhammedowa sorag bermäge mümkinçiligiňiz bolsa, ondan näme sorardyňyz diýen sowal bilen ýüz tutdy. Bu forma diňe bir güniň dowamyna, ýagny 18 dekabra çenli adathabar.com web saytymyzda 30dan gowrak Facebook sosial ulgamyndaky sahypamyzda ýüze goloý tesbir gelip gowşdy. Okuwçylarymyz öz tesbirlerinde prezident Berdimuhammedowyň ýurtdaky işsizlik, paraxorlyk, okuwa ýerleşmek kynçylyklary, goşa raýatlyk ýaly meseleler bilen bir hatarda esasan onuň saýlaw kampaniýasy döwründe beren wagdalaryny sorag astyna alýarlar. Meselem Murad adly okuwçymyz saýlaw döwründe marada çykyş edip ilatyň banklarda köýen pullaryny berjek diýip awray gadarnyň. Şol sebäpli halk saňa ses berdi. Emma beren wagdaňy ýerine ýetirmediň diýip ýazýar. Ol sözünü dowam etdirip tersine Berdimuhammedowyň halky işsiz, pulsuz goýup daýhanlary tozdurandygyny öňe sürýär we innem zaýom çykaryp halkyň barja aýlygyny hem elinden aljak bolýarmy diýen soragy keserdip goýýar. Web saytymyzdaky forumda tesbir gallaran Dinora atly okuwçymyz seniň prezidentlik wezipesine saýlananyňa 8 ýyl boldy. Halkyň şuňky ýagdaýyna we geçen ýylky ýagdaýyna seret. Benziniň unyň öňkü bahasyna we häzirki bahasyna seret diýip, öňkü günlerden şuňky günümüz has gowy diýip hasaplaýarsyňmy diýip sorardym diýär. Vkontakte sosial ulgamyndaky sahypamyzda Maýa atly okuwçymyz prezidentden haçan adam hukuklary goralyp kanun dolu güýjünde ýerine ýetiriler diýip sorasa, adyny ýazman tesbir gallaran okuwçymyz näme üçin reforma ýok diýen sorag berýär. Özüne sorag diýip tanadan beýleki okuwçymyz prezidentden näme üçin diňe özüňi bilýän, kıyamatyňy düşüneň okmy diýip sorardym diýär. Jan atly okuwçymyz bolsa politika, ýagny siýasat diýilen söze nähili düşünýärsiň diýen sorag bererdim diýär. Zalina Melek ýaly okuwçylarymyz bilen bir hatarda Leyla ýurtda işsizlik meselesine ünsü çekip, näme üçin iş ýok diýip sorardym diýse, Zamira daşary ýurtlarda süýrenenmide besir diýip, daşary ýurtlarda işleýän türkmenistanylaryň ählisini ýurda çagyryp iş bersin diýerdim diýär. Aýwelek bolsa haçan biz söýenimiz bilen öz watanymyzda bagtly ýaşar diýen soragy bererdim diýse, amanatly ýene bir okuwçymyz halkyň Stambolda we Dubaýda gul bolup işleýär. Sen ýerinde oturmakdan utanaň okmy diýip soraýar. Okuwçylarymyzyň käbirleri bolsa ýurtda bar diýilen paraxorlyk meselesi barada käbir soraglary orta atypdyrlar. Mysal üçin ıhtiýar atly okuwçymyz ýurdumyzda pul bermeseň işe okuwa girip bolanok. Seniň mundan habaryň barmy diýip sorardym diýse, Reyhan näçe adam para vermän okuwa we işe girdi diýerdim diýär. Şol bir wagtda okuwçylarymyň arasynda öz beren soragyna dogry jogap alyp bilmejekdigini ýazanlarym, ýurtda ähli zadyň gulala güllükdigini tekrarlaýanlarym bar. Habib atly okuwçymyz iş ýok diýip nalyş etmäň, parahat ýurdumyzda işden köp zat ýok diýip, soňra-da öz tesbirini siziň isleýäniňiz alma biş agdyma düşýän nakyl bilen jemleýär. Ýeri gelenini aýtsak, bu soraglar we tesbirler okuwçylarymyzyň öz şahsy garaýşlarydyr we olar Adatlyk Radiosynyň resmi pozisiýasyny aňlatmaýar. Okuwçylarymyzyň tesbirleriniň mazmunyny kärdeşim Sehradan diňlediňiz. Prezidenti sowal bermek meselesiniň türkmenistanlaryň arasynda şeýle gyzyklanma döretmegine näme sebäp bolup biler? Biz bu mesele dogrusynda Türkmenistanly publisist ýazajy Amanmurad Bugaýewden pikir soradyk. Amanmurad agy bilen geçirilen söhbetdeşligi diňläli. Birinci sowalym, Amanmurad aga, Türkmenistanyň prezidentina sorag bermäge mümkinçilik dörese näme diýerdiňiz, näme sorardyňyz diýip biz öz saytlarymyzda orta atan sowallarymyza okuwçylarymyzdan sähelçe wagtyň içinde 100den gowrak jogap gelipdir. Siziň pikiriňizçe şeýle uly gyzyklanmanyň döremegine näme sebäp bolup biler? Sebäbi ýagdaý, sebäbi halkyň
döwlet başçylygyndan %100 gurrundaş bolası diýe özüniň agyrly wawaly meselelerini prezidentin huk özüne bermek diýe. Şonuň üçin halk gudaşlary juda arzu edýär. Garberde Türkmenistanyň garaşdyrlygyň ilkinji ýyllarinden başlap döwlet başçylygynyň ýurt raýatlary bilen %100 gurrun edenini giýmişlerini network konferensiýasyndan ýa-da telewizyon arkaly ýene gaýra arkaly sorup getirilmen ýadyma düşýär. Halka gerek var. Amanmurad ağa, gelen tesvirleriň mazmunyna üns bersek, nägilelikli pikirleriň köpüsi Türkmenistanyň prezidentiniň häkimet başyna geçende beren wadalarynda tapylmanlygy aýdylýar. Hususan da köýen pullar meselesi gozgalýar. Şol meseleniň aktuallygy barada görüň berseňiz. Juda aktual mesele, sebäbi şol adamlaryň kemselep, damzalap ýygman pullary uzak wagtlaryň dowamyna bir koýup gitdi. Koýup gitdiňe sürüşürler banklaryna goýulan pullardan eýhem ester döwri ýylasa satylan 3%ly içki gaýlaryň koýup gitdi. Olaryň da bahasy hiç de ödülmez döwlet tarapyndan. Galberde ester dargamanyň öňsüýretinde Türkmenistanyň işleýän adamlara aýlyk naqd pul görünüşinde juda az mukdarda aýdaly aýlygynyň 4-den mirna pul hökmünde berilýärdi. Garany banklardaky hasapdaşyk depterlerine getirilýärdi. Elbetde şol depterler bilen mağazallara baryp sowda satýyp bolýardy. Ýöne rublyň ornuna Türkmen manadynyň gelmegi bir topar adamyň şol hasapdaşyk depterlerindäki aýlyklarynyň töşitdanza aýlyklarynyň da koýup gitmegine sebäp boldy. Amanmurad ağa, ýene bir sowal, tesvirleriň ençemesinde ýurtdaky esasy problemalaryň arasynda korrupsiýa, işsizlik we ýurdun içinde okamagyň, okuwa girmegiň kynçylyklary agzalýar. Şu meseleleriň aktuallygy barada hemem şu urlardan hökümet tarapyndan edilýän çäreler barada siz nähili pikirde? Umuman ýurtda işsizlik adalsyzlyk bagytyna şol ädimler ädilýär. Her ýyly ýani ençeme zavod, fabrikler, kombinatlar asylýar. Ýöne meselem serwet geri şol zavodlarda, fabriklarda işlejek ýürüýte hünärli işçisin taýýarlanmagy. Öň etber döwründe ýurtda giňden ýaran professional teknik üçünçüleriň ählisi ýapyldy. Häzir dogry yurt boyunça barmak buktan aymalı hünerleri tayyarlayan liseyler, yeni ayrılar var yönü olurum tölövlü. Şu tölemeden adamların köpüsünün griyeti, kurvati çatmayan yadı. Korrupsiya olsa bir yokorku eşelonunu ne derecede bu meselenin yağdayını bilemok yönü etraf hakimliğine değişiklik kuramalarda, edaralarda olin korrupsiya juda ösen. Amanmurad ağa, siz söhbetdeşligimizin başında yurt baş tutanyň ilat bilen dialog geçirmeginiň ýadyňyza düşmeýänligini aýtdyňyz. Siziň pikiриňizçe şeýle ýagdaýa näme sebäp bolýar? Bizde ähli abi gulala ullu görkezmek yurdun bazı adamlar bilen öňe barýarlygyny her gün kelim edek maksamak eýämini kada ýurlanda şonuň üçin eger şol %100 gurrunlar getirilse, radio, telewizyon arkaly sowaglar getirilse, bir ýurtdaky ýagdaý edil bir bagýarlyk zamanat bällигiniň kepasynda. Ine şol kepasynmadan çekinip döwlet derejesinde ýol başçylar halk bilen %100 gurrundan aşa durýarlar. Türkmenistanly ýazyjy Amanmurad Bogaýew bilen geçirilen söhbetdeşligi dinlediňiz. Gepleýär Azatlyk radiosy habarlar gündeligimizi dowam etdirýäris. Türkmenistanyň paýtagtynda döwre laýyk täze ýollaryň ençemesi uruldy. Aşgabatdan vilayetlara tarap hem gara ýollar çekilýär. Şol bir wagtda vilayetlaryň ýaşaýjylary iň agyr sosial kynçylyklaryň arasynda ýollaryň yaramazdygyny aýdýarlar. Ahar vilayetindäki ýol problemasy barada 60 ýaşly kärendeçi Selim ağa Azatlyk radiosyna gurrun berdi. Habarçymyz Sultan Atçylowanyň geçiren bu söhbetdeşligini dinläli. Soňky döwürlerde Aşgabat, Mary, Aşgabat, Türkmenbaşy magistral ýollaryň abatlanýan da barada aýdylýar. Öz gatnaýan owa ýollaryň ýagdaýy şuňky nähile. Şol uly ýolun ýaşylepe aralykda demir ýolu barýança bir 500 metr, 600 metr ýeri
asfaltsız yatır. Tomsuna geçende tolun, kışına geçende palçık. Bir alıcık yerde şovur. Neçe kilometre? Kilometrede bir 600 metr. Kilometre yetene ol. Şol Dayhan birleşikliğine hemme sonunu atnıya. Hemme Dayhan birleşik otada kılan hemme sonunu atnıya. Otada bolmadan ipesli Dayhan birleşik var. Yaşıltepe'de näme var? Şu taýyk näme derorluk bilen gatnaly? Yerkim şähere şondan gaýdýa. Köne ýoldan. Äne boldy, äne gaýdýa. Laprap boldy, laprapga gaýdýa. Onu şu laprapgany ne? Şu aňyrda öňkü ýaşlyň ýerine gurnolsa, onu şu taýhamyrlaşyklar kän horlanmaýarlar. Şu laprap üçinem şu epestil meýdan töküp gelýärler de, o taýda aňyrda 14-nji PMK diýe, sivin sahol diýe, mal aşnyýa sahollar. Putlene edim var, köpet tağı var, emhodo diýerler. Mari Asavat aralığındaky magistral ýoldan näçerek şoň ara? Arasy näme 40 kilometr bar. Petinden. Onu galanyň 30, 25. Şol 30-25 kilometrliň bölek ýerim şol ýanky biwat ýol. Biwat ýolmy? Şol da prakga gitjek bolan, o şo biwat ýer şol. Ulu magistral ýoldan ýa? Yo magistraldan köni ýoluny geçmeli. Demir ýol var aralykda. Demir ýolundan ýokaryk ýanky magistrala çenni. Şol 600 metr ýer. Şol haçanan bolsa odal şol asfalty barmy şonu? Ýong asfalty tady ýokdy. Näme diýende? Gün köne ýol gaýdýatda. Indi täze ýola geçmeli etdiler da şu taýdan. Haçan çekilen ýol? Açy geçen ýyl meri işe ýerdi, geçen ýyl meri işe ýerdi. Täze ýol. Täze ýol. Ýöne şol ýoly gumdat galdyrmam, bit asfaltlanmadyk ýol bolýar. O ýene alyly gumam galdyrly şota, galdyrly. Ýöne demir ýolun gaýrasy ýoň gowy asfalt. Edil şonuň territoriýasy haýty Dayhan birleşigi diýilýär. Näme şu Ýaşyltepe diýişir. Ýaşyltepe. 38 diýerler o. Etrap akbody. Ýaşyltepe öýde Ýaşyltepe Dayhan birleşigi diýilýär. Ha, o Ýaşyltepe Dayhan birleşigi diýilýär. Şonu çeken kim şol ýoly, ýol edip beren kim? Onu bilemdik. Ýol edip beren ýok da. O daşam kimin dökeni bilemdik. Daş döktüler, demir ýol barýança dökülipdir. Şu taýamanyň gyşyna geçip goýan kiçik maşinler da maňat geçilenek galla. Aşağı diýerim kan eýle gaýla beýle gaýla. Her kim meýdany işliýe, tolany topurly maşin bilen magistral ýola geçeti gelenek, laprap üçinem geçmeli. O taýda gaýy bar. Şol ortada da maşin gaýalarny hapalar. Hapalar ya şu taýda hapa ýoň meýdanyny da hapa bolýar. Hem şäher ýolyna geçmeýän arasynda etsek onu hälsini, hem tolanyň gatnap durýanda ekrançylygyna. Köpüs şonýarlar maşinla. Habarçymyz Sultan Açylowanyň Ahal vilayatynyň ýaşaýjysy Selim ağa bilen geçiren söhbetdeşligini dinlediňiz. Soňky günlerde Aşgabatda ýazgysy bolmadyk türkmenistanlylaryň paýtagtda ýaşamagynyň we işlemeginiň resmi taýdan çäklendirilýänligi barada maglumatlar köpeldi. Biz bu ýagdaý barada dinleýijilerimizden, okuwçylarymyzdan pikir soradyk. Gelen tesbirleriň birinde Kemal Selim adly okuwçymyz bu näme boluş vilayatdan gelenler Aşgabatda gelmeli dälmiş, işlemeli dälmiş. Bula bir halkyň başyna gelen bela boldy diýip öz tesbiriniň bir böleginde ýazypdyr. Ýene bir tesbirde Adamat Hojakow Liwapdan da çykarsyn başga vilayatly adamlary diýip ýazýar. Hormatly radio dinleýijiler, sizi öz pikirleriňizi has aktiv paýlaşmaga çagyrýarys. Öz pikirleriňizi mälim etmek üçin azathabar.com web saytymyza, Facebookda Azatlyk Radiosy hem Wkontakte sosial ulgamynda Azat Habar sahypalarymyza tesbir ýazyň. Biz bilen telefon arkaly hem habarlaşyp bilersiňiz. Hormatly radio dinleýijiler, Azatlyk Radiosy bilen telefon arkaly habarlaşmak isleseňiz biziň asbadaky telefon nomerimize jaň ediň. Nomerimiz 7-926-236-04-55. Jaň edeningizde size awtomatik görnüşde gyýtgy bildiriş eşitiriler. Ondan soň siz öz meseleňizi mälim edip bilersiňiz. Size jaň etmegimizi isleseňiz hökman öz telefon nomeriňizi aýdyň. Biz gyýtgy wagtda siz bilen habarlaşarys. Azatlyk Radiosynyň telefon nomeri 7-926-236-04-55. Şu nomere SMS hem ýollap bolýar. Azatlyk Radiosy siziň jaňlaryňyza garaşýar.
Hormatly radio dinleyijiler, şunun bilen yarım saatlyk habarlar gündeligimizi geçirip gutarýar saatlara ketmeden soň gepleşigimizi ýazgy görnüşinde dinläp bilersiňiz. Azatlyk radiosynyň efir tolkunlarynda galyň.